İsa Mesih aleyhissalam şäherleri we oğulları aýlanyp Allah'ın şalygy baradaky hoşgörü wagt etmäge başlady. Bütün şäherlerden köp sanly adamlar üýüşüp İsa Mesih'i dinlemäge gelýärdiler. İsa Mesih olara tymsallar arkaly gurrun berýärdi. Hiç kim çırağını yakıp onun üstünü gaf bilen örtmeyen däldir. Ya da onu çarpayanın aşağına goýan däldir. Gaýtam, içeri girenler ışığı görürler ýaly, onu çırağının üstüne goýanlar. Elbette, üstü açılmajak girliğin zat, bilinmejek, mesemälim bolmajak ýaşaýan zat يوقتر. اسمعوا للرسالة زين. للي يتقبل كلامي الله راح يزيده فهم ومعرفة، واللي ما ينتبه لكلامي الله راح ياخذ منه حتى الفهم الموجود عنده.